Änew diýen-dä. Hä. Bide hewara aňsat zat dämişdik-ä, hewara gyn-ha bide. Berekella heleýlere, berekella heleýlere, Alla kuwwat bersin, Alla kuwwat bersin, bereket eger. Her aýda birje sapar, birje gün Garatora gidip ýören adam-da sen, öwren şuny basymrak. Bilýäň näme işip Garatordan gaýtýan? Beýlede tanyşym bar, beýlede tanyşym bar, ýerime goýýan, bir zatjyk jübüsine tykýan, ellämi, meň ýerime nigähbany beriber diýen, özüm gaýtýan-a-da. Şuny öwren basymrak, şuny öwren helleme. Hawa. Aýdogdy. Hawa. Bir gulak as meň Gulak sesime. asyp otyryn, hawa. Şuny öwren ohm yzymyzda yzyndan ýuwaş-ýuwaşdan iki bolup, Hawa. iki bolup dokyýarys-a. Garatordan-a zat ýok bize. E, dogry aýdýaň, garatordan-a çörek ýok, ýöne öz aramyz iýjek bolýan-da. En, endik şuny Çytyp dokysak, otur-da, çytyp e, hem otur. bolýar, e, zady, e, şuny dokyp otursak diýende bir zat çykarmyka? Gözle o, o taýrakdan, o taýrakdan. Hem bu tarapdanmy? Bärden, Hem şu bu taýdan tarapdan. çyk, gyzyl ýerinden çyk. Hem bolýar, bolýar. Äräzibini bilýäňmi, äräzibini? Haýsy äräzibi? Äräzibi-de, äräzibi, o zatçy, zatçy, näme oň ady, ili, ileri baka äräzibi bar-a, äräzibi. Hä, Öňki şo hepde, ýaňky gyzyň gelin etdi. Hawa, öňki hepde gyz, öňki hepde gyz gelin etdi. Hawa. Öý, gyzyna-da näme salypdyr diýdi-ä dokguzyna. Näme salypdyr? Iki däne porsy çarga. Berekediň hakyna iki däne porsy çarga salypdyr. Il ursuwa milletiň arasynda bar-a, aslan näme diýende, il ursuwa biabraý bolupdyr-eý. Hawa, oňam dokguzyna näme salypdyr? Dokguzynam ännew, dokguzyna ýok baba, dokguzyna bar-a iki däne porsy çarga salypdyr, ellemi, iki däne-de balak, balak nagyşly barakla, bir nagşy bar, siňňänjek adam gözüňe-de görünjek däl nagşysy. Berekediň hakyna, ýalyk diýip-de salan-da bar-a ännew, ýalyk. Hawa. Gadym mamamyz geýýän ýalykla bardyr-a. Mamamyz o geýip dämi porsudyp äpberip, ahyrda dämi 2000 tümene dämi çarga dalýarlar satýarlar. Şolardan salypdyr. Gülüp gülüp içimiz gyryldy berekediň hakyna. Dokuzan näme çarga salynýarmy? Köýnek salmapdyrmy şoňa? Köýnek-de salypdyr kim? O-da näme köýnekdi? Gadymda mahmal mahmally, helemi, mahmal mahmally biabraý Özi-de bolupdyr. näme tutup duranyň özi-de, ony dargatdyň ki. Aý, işgäl ýok-da, ännew el çeksene. Ännew diýende, ohm dämi, şondan soňra bar-a, toý edenden soňra il ursuwa gatlama diýip getiripdir-eý, gatlama diýip beren nüni ber, berimi näme? Gülüp, gülüp içimiz gyrdy. Bir şeýdeňde şatyrt etdi-de, döwlüp, tike-tike bolup, asyl gatlama-da. Ýatlama! Dos näme edipdir osaň? Gyzyllarda näçe etdi? Eý, gyzyllary, gyzyllar zil bedel dakypdyrlar. Toba takdyr, bedel dakypdyrlar. Hawa, zil bedel dakypdyrlar. Eşidilmejek zat. Hawa, bedel dakypdyrlar. Asyl najur bedel o-da. Iki däne porsy äleňgüne oklapdyrlar. Eý, mene näme, agzym-da guryýa, mene-de näme diýjegimi bilemok şu betbagt. Eý, muny nätýäň? He, gowy dämi? Sepşaý näçe etdi osaň? Näme? Sepşaý-da. Hä, sepşaýyny aýdýaňmy? Eý, sepşaý bar-a, ännew. Keçe daýy şu keçe. Şony oklapdyrlar pahyr. Keçe beripdirmi? Hawa-da, gara dämi, gyzym gitse bolýa diýip dämi, şony näme dakypdyr, asyl il ursuwa. Türkmen haly bermepdirmi? Türkmen haly nirde baba, türkmen halyndan gal, aňryk git. Eý, fakat görmäne göz gerek, aýtmana dil gerek, bereket ännew. Şoň toýuna gitmedigim-dä, wah. Eý, gitmediň gowudyr-ha. Ýogsa diýýän-ä, aýdogdy. Hawa, hawa, aýdyber. Şu Äräzbibiň kör eken näçe gyýa. Eý, kör eken diýip-dä berekella pahyry gyzyn beripdir. Bereket eger-de bir göz bar, aýny näme diýeýin-dä. Lap käse şeş şeýle, burunma badamjan şeş şeýle. Çynyň bilenmi? Hawa, çynyň bilenmi näme? Eý, bereket ännew bir kelle dawa, kelläni görseň bar-a, aýny Kelle, kellede bar-a, aýny talyby, kellede-de bir däne gyl ýok. Bereket şäherdary ysmalt goýaýyn diýip diýýä. O näçe beripdir gyzyny şonýa zat. Aý adam pahyr-da beripdir-de, nesip-de, nesip näme bolsa şoňa barýa-da özi. Dokma-da kän teleke dämişdik ha ännew diýende. Hawa teleke däl, gözi dargatdyň ony. Men-de şony aýtýan-da. Kölle oturyp sökmeli bolýar muny. Işgär ýok-da, bir zat bolar-da ännew. Dogrylaýynam. Bir syrmyrak gyşardyp goýupdyrlar. Wah, bir gapdalyndan ýazyp-da barýa. Juda bir gapdalyndan sypypdyr. Wah, jaýla diýeňde aslan dogry jaýlanoklar-da, dogry-da jaýlanoklar. Munda gözi beýläkini kese goýupdyr. Gündogda bir zat aýtsaň, yzyndan özüň yzyny dogurlamalymy-da. Salam Abdyjun. Oo, Salam. körpe gowumy? Gawy özüň Sag gowumy? aman gelýäňmi? Gawy gurgun gelýän. Näme işläp bereň? Men Danyşkadan gelýän apçy. Danyşkadan gelýän. Aý berekella Sen saňa. näme işläp beň apçy? Hany dadaşlam? Wah, şu dadaşlaň dämi meni ýakan, şu dadaşlaň dämi Sen näme meni diýip ýakan. işläp beň muny? Hawa, körpe näme, görünmediň-de bu ulla. Apçy men Danyşkadadym-da. Iki hepdeläp emtihan paýan termim bardy, şony berip gaýtdym. Hapgada ýatdym. Emtihanyň gowy geçdimi? Hawa. Reňkiň saralypdyr körpe. Aslan hassa boldum abdy kelläm agyrdy beter kän okydym. Gyndymy dersleň? Aslan beter gyndy. Wah doganjygym wah öz öýde bolsaň men her şindi öňe pişirip çyk teýýarlap çyk Aý ertjekda. Aslan gaza şam hiç Öýden-de ýazyp bolanok göreňokmy? Eý samana aýdyr ýene beýleki. Dadaşlam özleri kömek bermeýän saňa Wah abdy. dadaşlaň däl meni ýakan. Dadaşlaň däl meni Men ýakan. kömek bererdim gözle men ýoklugymda şoňa. Abdy Näme? bir zat aýdaýynmy? Aýt. Aýdaýynmy? Aýt-da! Abdy utanýa. Kimden utanýaň? Aý dogda çekdiňmi, gün dogda çekdiňmi? Olara çekseň-de utanman bilmeli-dä sen. Abdy utandyrýa. Dädeň-de gös-göni adam. Utandyrýa aýtman aýdaýynmy? Aýt-da aýtjak bolsaň. Aýdaýyn. Aýtjak bolsaň-a aýt, ýogsam-da bar öýe çaý-suw iç menden birini aýyşdyraýyn. Abdy men öýlenjek. Näme? Öýlenjek. Daňatar? Näme? Näme diýdiň? Öýlenjek-dä. Eý-waý, Daňatar, sen öýlenjekmi? Hawa. Hem danaşgaýlamyň hemmesi öýlenipdir, birje men galypdyryn. Eý-waý, Daňatar, biziň häzir ulalanyňa ynanamok. Haçan ulaldyň sen indi öýerer ýanak? Eýlenaýyn, eýlenjek. Sen babaýyma aýt, helämi? Men utanýan babaýyma aýtmana, sen ony maňa aýt. Eý-waý, jan aga, men näjüre utanman dädeme aýdaýyn şuny öýe. Men özüm utanyp otyryn sen öýlenjek diýeňde. Bir zat aýtýaň ha, daňatar boljak zat aýt. Bir mejik ulal häzir. Boý çekdiň boldumy, akyl dolmaly näme oňa? Ozal Aýdogdy bilen Gündogdyny näme etjegimi bilemok, heleýleriň gapdalyndan özüm kömekleşip saklaşýan. Bu seňkini näjüre saklaýly? Babaýyma sen aýda-da, men aýtmana utandym, onam sen Abdy Bozorgyma aýdaýyn diýdim. Abdy Bozorgym-da gidip babaýyma aýtsyn diýdim. Bolýa-da. Bolýa. Keýpiňi al. Öýe git. Hawa. Men eşdeýin baraýyn. Hawa. Babaýyň gelýänçä. Göreli näme bolýa. Bar. Abdy aýtjak mende babaýyma. Bar-da! Babaýyma aýt Işim bar. bolýamy? Abdy men kömek bereýinmi Abdy? Nä gideňok sen? Bar git-de işimi edeýin-dä. Abdy bir zatjyk sorajak. Bol sora näme sorajak bolsaň. Abdy Ärus maňa nirden äberjek? Häzir Ärus tapaňokmy? Men Asen Mende Abdy. öýlenjek diýip gelenseň-eý hemkelaslaryndan-a birini tapda-u Abdy men diýdim. Asen ýadyma-da düşenak ýöne aýtdym. Ony öýlenjek diýdim. Am Abdym tapyp goýar diýdim-de. Sen tapmadyň? Bu men sen häzir ulalanyňa ynanamok. Jan mugallym bir zat aýtýaň-ha. Indi maňa bir däne tapyp goý-da gowusyny. Sen häzir gyz tapaňok. Gyz kim aljagyny bileňok. Ýadyňa-da düşenok. Ohm öýlenjek diýýäňmi? Hawa. Ýer bolýa-da, häzir babaýyňa aýdaýyn, näme öýerjek diýýämi aslan seni. Sen öýerjek diýsin, ohm gyzyň bir zady bolar. Bar işiň bilen bol. Abdy. Bar çaý gaýnap dur. Babaýyma aýt bolýamy? Demkeş üsünde. Bolýa. Aýtdym babaýyňa aýdar diýip ugra-da. Aýtjak dälmi? Şu samanlary jaýla. Getir bäri keýpiňde özüm äkideýin. Ýa bolýa, haçan aýt. Bar ugra. Geliber. Salam Elçijan. Be, salam, Carmen Deltin. Eý, bamyň arma, buny haçan ýurtdyň? Ezbes geleňok, göreňok, habaryň ýok. Haçanky ýurdanym? Näme onam be? Aý, bir namazlyjak deý. Süýşejek hem oňa başyma düşädi. Aý, süýşeme. Iş edeňok, iş edeňok, iş et-dä, iş et-dä diýip başyma düşdi ýöne. Bolmasa baý, bir namazlyk ýurtup ber diýdim, şony dokaýaýyn diýdim. Näme muny kişik ýurtupdyrsyň-da? Aý, häzir öwrenje-dä, bir öwreneýin diýdim-dä. Aý, hawa-da, şu süýşen kepene. Bolmasa, o süýşejek hemem maňa bir özüme haly ýurtup berjek o. Aý, hawa-da. Bir özüme haly ýurtup berjek, dokybersin diýip. Ajap güýmenişdä näme şoň kefinden, zadyndan, işinden dynarsaň. Aý, baý täşliýan. Sada-da, sen sada bolýaň, wah. O biziň ärimiz Aýdogdy gije-gündiz ýatmaly öýde. Hiç zat işlemeli, aýda birje gün, birje gün zat aýtýar gara tora. Birje günde tebsere ur, şu 30 günüň birisini et goý-da, onda bolmaly. Onda-da zat ýok, pul ýok, hiç zat ýok, özi baryp iýip gaýtýar ine. A meňkiň göreňok, iki däne arryk sygyryň yzyna düşüp, gijäňi laň iýip berşi. Onda bir zat bolanda, Baýtec, pul ber-ä. Bir erkek diýýänim şeýle bolarmy? Nalymydykda, nalymydykda. Gelin alypdyrmy ýa dänim Karger alypdyrlar ki Karger bula. alypdyrmy? Näme edeni bellide. Näme edigi bellide. Hany biz köýnek almalykda. Hawa aljakdyk özä. Näme pul berenok. Näme etmeli? Bolmasa şu dokmany ýurdaýyn, tamam edeýin. Düýn meň aýlygym berildi, bir ýalyk aldym gidip. Owadan ýalyk, indi şoňa meňzeşräk alarsyň. Sen-de mydam ýalyk alyp ýörşüň. Näme diýdiň boldy, almasam bolarmy men, kararym da tutmar, ukym tutmar aýlyk Bolmasa berlende. şu süýşeje kömek berşiň, kefinden birmejik dynaýyl-da. Nämäni? Aýlygyňdan-a. Eý, waý-eý, aýlyk bersem o näme diýeýin-le, günde meň daşymdan tyrlanyp, mazalyk eder o meni. Baýtaş diýen-ä. Hawa. Täze gürrüňlerden habaryň barmy? Näme gürrüňden? Nä, indi näme boldy? O ýurjymyz bar ki. Hawa. Körpe ýurjymyz. Hawa, indi näme edip dur o? Daňa zat Döwranyň ýanynda näme diýipdir diýdi. Eý, ýene Danyşgasynyň puly gerekdi-ha. Aý, puly gurysyna öýlenjek diýipdir indi. Näme? Öýlenjek diýipdir. Nä, iki däne saklap oturanlar azmy? O bir däne getirip näme berjek diýýä oňa? Bize dogurdamak beren-ä ol-a. Bize dogurdamak beren ol-a hiç. Şony nireden pul getirip öýerjekle? Bize munda pul ýok, pul ýok, pul ýok. Pullar bar bolsa-da ýok. Ýa şular bizi alak gezýärler, şular düşünmedik galyp. Näme körfet ýaly işek dokma indi de dokmany öwrenerdik. Dokma da gyý, dokma da gyý, dok. Öňüňize ýanjyňda na kim aljak diýýär oňa. Aý näbileýin süýşedir-dä. Oň içindäki zady düşünip bolaýýamy? Wah şoň gapagyny açyp bir hemme zadyny bir döksem-de. Şony aý sen içindäki kefi çykaryp bolanok şo zeýrenip be, şo zeýrenip be özüňden hakly bolup be. Nä oň gudalygy bir zada çykypdyr lan bula. Şondan habarym ýok-da. Bir Döwranyň ýanyna men öýlenjek diýipdir. Şaýat giden bolsalar, şaýat gitmedik bolsalar. Bilemok asla. Gara, indi kim arhaw getirjek-ha? Awala meňä arhaw, arhaw, arhaw diýip öldürertdi. Sen-ä özüň arhaw! A näme-aý, sen-de diýmeli bolduňmy arhaw? Köýnege bermerin saňa. Beýik Baýtäç. Habardar bol ha. Olaň Aý, aýdýan seň, kemini aýtma seň ha maňa. äberen köneň-de gerek ýa. Ýodan eltijam meňzeş alarys näme işiň. Dilinden çekeýli kimligini. Kim biziň eltimiz boljagy belli däl, haýsy bir adam getirjegi belli däl ta. Indi haýsy ýoldan girmeli bunu biljek bolup. Gözle diýýän-a. Şu özi bardyr-a. Bize Kime-de aýtmanjak baraýly. bardyr-a, özi özi bilen bir dessege kedip getirermisin? Eý waý özi ýaly aldajyn onda bize ýatuw bolmar, ýerji bolmar, gezme bolmar. Hemme zadymyz alarmysyn-a dilini bir edip on bilen. Ugry ýokdur şoň, ugry. Ine ikimiz-de baraýly kim alýaňyz diýeli soraýly biziň Ýok. hakymyz. Ikimiz barmaýly. Ikimiz barsak ikimiz-de kowup goýberer. Birimiz bir-birden baraýly. Äwel men barjak bolýamy? Benýamin, Mahmut, oglanlar, men bilýäňizmi näme reşte okaýanymy? Näme reşte okaýaň Daňyjun? Terbiýet bedeniýe geraýyşe sawalkariýe asp okaýan, hälemi? Indi men size şun aty näjire münmelini öwretjek. Onam göze şeýle aty getirýäň, hälemi? Aty getirýäň şeýle, onam garnyňy goýýaň, aýagyň Gadyr münýäň şeýle. Onam şeýle getirýäňiz helämi? Asby geýle getireňizden soňra şallagyny urýaň. Şallak näme bolýar? Şallak da. Gamçy mı? Bilmeýän, gamçymy şallak urýaň. Şeýtdirip urmaly, Onam şeýtdirip münýäňiz. urmaly. Onam, onam şeýläliň helämi? Dikkat ediň. Onam şeýle münýäňiz, asby şeýle eýnakiňizi urarsyňyz, kola imeni hemme zadyňyzy urýaňyz. Atyň üstüne münýäňiz. Onam şeýle münüp gidýäňiz. Şallagy-da gaty urýaňyz. Onam düşündiňizmi näjire indi münmelidigini? Düşündiňizmi hemmäňiz? Indi eşek çapma öwretdiňmi, at çapma? Men at çapma öwretdim. Bula gurak at çapma-da. Ýa at çapma şeýle. Aty-da bar, şallak bilen gaty urarsyňyz gidersiňiz. Torba dakman öwretýäň. Torba dakman ony otak ýetermiz biz. Ussadymyz ony öwretmedi. Oglanlar indi min bilýäňizmi äsbi näjire münmeli? Öwrendiňizmi? Şallakda münýäň, şallak bilen urýaňyz. Bildiňizmi? Balam, balam. Goýuň, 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 goýuň. Ussat Danyşka size ders berýär. Näme ressamma aýdyň oglanlar şoňa. Terbiýeti gladiatory. Nädir o gawjan benim? Ağırma da. Mersi. Öyle. Devran devran. Berkin. Oglanlar goýuň. Saket oglanlar. Eşitdiňdämi näme diýenini? Diýen men ilek baryn. Ha bolýa ba. Reştdaň näme diýdiň? Terbiýet bedeniýe geraýyş sawarkariýe asp. Eşitdiňizmi oglanlar? Sawarkari geraýşy paçawlama. Mahmutjan, Benýaminjan, eşitdiňizmi? Aýdan zatlary hemmesi tamam. Hadi. Meselen göze men at defarda dunda, men ne ders berýän göze, birden defar açylyp, pat! Muňa gülmäne adam gerek dälmi? Gözel. Men girawdüşi asby sawar kawry berýärin size. Daňatar jan. Jan. Ostagdy muhterem. Janam. Gel danyşçulaňa ders ber. Men dersimi berdim, indi sen ber aga meň ýerime. Özüň bilýäň, ders maňa ber diýseň, men ders bereýin. Men dersimi berdim, düşündili oglala gowy edip düşündiňiz dämi? Bolýa. Ata kän kertop bermeli. Allyýa ata kän kertop bermeli. Ata näme bermeli? Hawiç. Eý, waý, muny edip çyrmaşdyryp çolaşdyrallaryny. Sen näme dokmany öwredeňokmy saňa? Näme şula? Öz işimi özümdenkä men çagyryp getirýän. Ýöne beter haraplapdyr-da Aýdogdy. Gözle süýşdi. Aýdogdy näme işleýär şuň üstünde? Aý bile işläýinleýdim, öwrenýedim. Gara tory her her aýda birje gün gidýär. Pul-da getirenok oýalagyl ikimiz oturyp dokuýaýyn diýdim-dä muny. Eý, dälä gally bulamak-da biziň günümiz. Seň özüňe täze öwredip otyryn. Şondan üçin şu kiçijik gurama ýuwurdyp berdim. Oturyp sen Aýdogda öwretjek bolýaň. Gözle süýşejek-ä. Biziň günümizi görsene. Gözle. Körpäni öýerjek bolýaňmy? Hapba goja, sen kimden eşitdiň? Ýok, ýöne özüm. Eý, waý, kimden eşitdiň şuny? Ol-a bak ki, körpe Döwranyň ýanyna aýdypdyr, ýüregine sygman, men öýlenjek bolýan diýip. Sen-de hemme adama aýtdyň gerek? Ýok, men kime aýdaýyn? Ýok, men kime aýdaýyn? Sen eşit, älem eşitdi-dä näme? Ýok, tagsyr, süýşejek-ä men fuzulmy? Onda şondan çürim çagyrypdyrsyň. Bit çolaşdy-ow, çyrmaşdy-ow, näme-nämedigini düşünişemok. Bahana. Ýok, süýşejik Içiňde it ýyrtyp barýa, hiý, bilesiň gelip içiňde it ýyrtyp barýa. Ýogsa-da süýşejek edýän-ä. Eý, gör meni. Bellimi aljak gyzyňyz? Belli dä, hiý. Saňa näme? Ýok, belli dä bolsa diýýän-ä, meň bir çykanym bar-da, hälemi, heýwere gowy gyz. Aýa-güne taýýanok özi. Aý, aljak bolsaň aýdaýyn diýýän-ä, berse. Eý, zähmet çekme walla. Jamal sen zähmet çekme, ýüzüň ak bolsun. O näme? Senden müňde bir razy biz. Men-ä bir haýyr iş edeýin, bir sogap iş edeýin. Sogap iş etjekmi? Sogap iş etjek bol, ertir bilenjik tur-dany bederejiň al-da git-de sygyrmy sag. Sogap iş etjekmi? O, ikindin agşam arajyk git-de asymyňy as. Sogap iş-dä, hemmesi sogap iş. Sen gelin tapjak bolup ýörme. Bir gelin şo tohumdan, şo taýfadan aldyk bize bes indi gerekgä. Hudaý. Meň ýüzüme durup aýtýaň-ha süýşjek. Ýok sen utanmany, utanmany özüňiz günezin men özüm araňyzy açýan iki elti bolup, indi üç elti bolup boguşjak men. Ol-a özi iş iş etmejek bolýa. Gözi-de ertir gidýä, agşam gelýä, gelene-de iş işlemejek bolýa. Gözi Jamally, meni güýmäp gürrüňe güýmäp oturma. Ýok süýşjek etýän. Meni gürrüňe güýmäp oturma, menden o aýtýan zadyň alyp bilmersiň. Menden o habarjyklaňy alyp bilmersiň, ony aýdyp bereýin saňa. Seň o çykanyň-da bize gerek däl. Ejekeň gyzyny aýtma aljak däl, çykanyňda aljak däl, daýyň gyzy bolsa-da aljak däl, agaň gyzy bolsa-da aljak däl. Boldumy? Eşitdiňmi? Şu keser bilen dilini kessem daş. Näme diýýäň? Ýok hiç zat diýme. Göze süýşejek-ä. Maňa aýda-da nirden aljak şony? Meni gürrüňe güýmäp oturma, ännew! Git işiň bilen bol, mende işim kän. Ewa süýşejek-ä. Göze şo Baýtäç eltime. Maňa sala salman aldyňyz, näjele boldy, däl diýsek bir megrur, menlikli adam boly. Eý, waý. Indi biz oturyp saňa sala salyp gelin almalymy? Hany, Bir taýfaň içinde ýaşulular hemmesini goýmaly kenara, oturyp bir ännew gelin edip alypdyr, şoňa sala salmaly bolupdyr sowe. Ew meň nämem bar? Göze, sen oňa däli defek diýip otyň, sen çykanyňy getirip däni iki çapjy bolup oň başyna iýji boljak bolýaňmy o pahyryň. Tagsyr-eý, indi sen Baýtäjiň tarapy bolduňmy? Baýtajyň tarapy dä. Me, dokmajygyňy doky, men-de işim bilen bolaýyn. Dogry zadam özüm taparyn. Geç dokmaň başyna. Eý, Hudaý muň içi kirlidigini, ýamanlygyny kep-dä çekip bolmaz agzyndan. Barmy, Süýşejeke? Bar bol, o, baý, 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 Baýtäç. Näme, täze ýalyk, täze köýnek nirä gatlandyň? Wah, täze düýn men-ä düýn aýlyk berlenini aldym. Awadamy ýalygym? Awadan, haýyr bolsun, toý örtünediň, näme, indi şumal örtünip bereň muny? Aý, Gündogdyň hoş gelýärdi, örtünädim, örtündim. Öýüň içinde. Hawa-da, näme? Şuny ýaly bahaly ýalyk, ulakon ýalyk. Näme? Aý, näme aýtma bilen arwapeleý-dä sen? Nä iş edip duňmy, bulaşjak bolup duňmy? Barmy? Bar-da, süýşe külfediňiz, eder ýörer. Bulaşyk gorkdum arwah-peleýde. Etýäň-dä nä wezipäň etýäň hamda külfetiň diýmek nämä gerek süýşejek sen Nirede wezipe nir siz nämeden çürim allyk-ştak nirede wezipe. Çygyrat aldaja. Näme meňe zyňýaňny men eplemelimi şuna. Sen eple näme. Epläp gören zat. Gelin diýip nämeden çürim aldyk seni. O gündogdyňkini özüň epleýäň men epläýin indi oturyp şuna. Niresini Getir bäri. Seň eliňe berip epledenim bilen dogry eplejekmi sen düýrläp düýrläp tykarsyň hemmesini. Ýaňadan tug urmaly bolarmyň hemmesine. Süýşüjek edýän-dä. Täze köýnek gelipdir bazara. Toýa meňzeş alaýyl-la. Ýaglygy men bilen. Täze köýnek bir şu mahal gelenok, mydam gelýär. Näme sen şu mahal men bilen meňzeş geýesiň gelýär heý ora? Işdi toýda guda bolmana gidekde meňzeşe geýip gideris-dä. Näme diýjek bolýaň? Habarjyk. Ahyrda aýtjak kefiňi äwwelinde aýt göreýin. Süýşejik. Meňkä bilýän ki, bilýän-ä o eltiňiýem baryp aýdypdyr saňa. Ä, Ol eşitdi, älem eşitdi. Tamam boldy gitdi. Nä kesekimi men? Älem eşitdi diýşiň. Kesekimi Häzir men? bolan zat ýok. Hoz ýok, daş ýok, näme alyp göteripbeňiz? Nä begenýakda näme? Mazaly. Goja zadyny özüm Beter ederin. o, Hudaýa köp şükür. Allajan köp görmesin. Hawa, kim tap. Eltiňde begenenini bileýli, eşdeýli, gawy zat. Hawa, men-ä gawja zadyny ederin diýdim. Ýüzügi bolar, halkasy bolar diýdim, bir zat toýuna ederis diýdim. Berekella, berekella. Ýöne şu. Geçileňiz daga ýaýrapdyr-ow siziň. Ýöne şu kezat köýnegi alaýly, geýmäne. Köýnegi-de alarsyk. Inşallah. Häzir, häzir hoz ýok, daş ýok, alnyp barýan gelin-de ýok. Hany, içeri ýynaýarsyňyz. Toýdan öňünçä içeri aýyşdyrylýandyr. Içeri Al. aýyşdyraýly. Oňa bir gyz tapdyňyzmy muňa? Ýa gitdiňizmi öňňüz gudalyga eýýämçik ile? Senden rugsat alyp gitmelimi? O näme diýdiň boldy? Biz gitmelilämi? Karmen? Gitmese bolarmy? Sen Karmen hem şu işiňe git. Taňry ýakasyn, senden razy. Zähmete-de aslan galma. Bizden şuremde bir gün murahaty-da alama-ha. Biz aslan razy dä. Razy dä hawa. Gudalga gitjek bolsak, atamyz ölmändir. Enemiz ýok bolmasa. Atam bilen özüm giderin, size ýetmändir. Aýtdyňmy hom? Nämäni aýtdyňmy? Kim gyz-a tapdyňmy? Gyz-a taparys, gyz tapylman galjakmy? Nämesi bar? Kelmi, körmi, nämesi bar doganymyzyň? Kel, kör diýdimmi näme? Men gowja boýdaşym Gyz-a tapdyňmy diý. Tapylman galjakmy gyz? Gowja boýdaşym. Depen ýerimden gyz çykýar. Awa, depen ýerinden gyz. Belli däl. Awa, boýdaşyň bar diýdiňmi? Awa, bir gowja elle. Ýaňy ertiňe gep çykanyny berjek boldy. Süýşejek-ä. Meň bir boýdaşym bar, helläme? Awa. Ahlagy, raftary, kerdary eýne men. Ahlagy, raftary, kerdary aýny sen. Asyl men. Gerekge. A näme diýdiň maňa? Seň özüň zordan saklap ýörs. Ýedi puştumyza sen ýana gelin bes. Gerekge. Gyzyl-la bolsa gerek däl. Süýşejek hem meň nämem bar? Süýt men çörek ýapyp aldyňyz. Wah, adam pahyr ýalňyşaýa-da çyg süýdümi. Ýalňyşypdyrys çörek ýapypdyrys. Bagyşla-da sen alypdyrys. Nä alyp ökündiňizmi? Ökünýäk. Günde-de ökünýäk. Haý farman yzyna dolanyp bolanok. Eýwa. Tur git bar işiň bilen bol. Getir bärik muny özüm eplärin. Bolýa bolýa bolýa. Süýşejek-ä. Bar meň boýdaşym almaňyz. Ýok aljak ýa hawa. Aýdyp otur. Näme? Kim aljak omuň ýerine? Saňa näme? Ýoň näme saňa näme diýşiň? Seňe her haçan, ýör gelin alýak, palan ýerik gafaşjak diýemizde, şonda şaýlanda owadanja ýalyň örtünde çyka. Ýene bir däne alar gyz. O näme diýdiň ol bilmeli dämi? Asylly ýermi, asylly dämi? Biz Wagty bilen bolsa, gowy. aýtmaly bolsa özüm aýdaryn. O biz bilen ne gowy oňuşdyň? Siz adam bolup oňuşdyňyz, o pahyr oňşar. Siziň häzir öz ikiňizi oňuşdyryp bolanok. Şo pahyryň ady näme? Ýogsa-da muny aýdaýyn-ha. Gelin alsak ezafa otagymyz ýok-ha. Çykarsyňyz. Ýüküňizi-de menden sowarsyňyz. Bişiren süýşe, düşüren süýşe, sygyr sagan süýşeden men-de bir dynaýyn. Berkem Alla indiki geljek sizden rehimdarrak bolsun. Kim keşim alýany. Eýwaý mende heýran, her ýerden girdim, her zat etdim, bilajak boldum kimligini, bolmady. Mende biabyr etik bolardy oňa-da. Men-ä alan ýalygymy örtündim, Hudaý, neme diýer, gapda nädip çykanym bilmän galdym. Süýşejek hem-de irder ol, irder. Eý, baýşyňa her ýoldan ýetdim. Bir sapar bu ýoldan barýan, bir sapar o ýoldan barýan. Aslan madyra agyzda daş ýaly gymylanýan hiç-de aýdanok. Süýşäň bak gafagyny tyrlama şol etmeli le agam. Hemme zat aýdyp durar o şeýtdirip. Tyrlap bilýän bolsaň tyrlap-da ahyryn ony. Indi ýolundan geler. Eý kim ka kim aljak ka şol Düşünmedim. Düşünmedim. Içim daýanyp barýarlar, tutuşyp barýan şo näme etjegimi bilemok. Men Bu baytaş bilesim näme gelýär. diýli biz baytaş näme diýli. Bilesim gelýär. Haýsy ýoldan ýöriysek düşünerkäk şoň içindäkini. Ibereli Döwran jana. Süýşejek hem apba näme diýeýin-ä, ýok kaňdaly biter gowy bolar, ibereý şuny, hemme kef getirip berer bize. Döwranymy? 50 müň tümen bolýa. Näme? Näme diýýä şu? Bazarlanyp bat diými nä? Düşünmediňmi aýtýanyny? Näme? Kef getirjek bolsam diýýä, 50 müň tümen bolýa diýýä. Dädesi ýanypda. Dädesi bar, Musa bolupdyr da. Hawa-da, Aýdogdy, Gündogdy şolaň özleri boljak. Bir-de şolara çekipdir-dä, ol gusça-da. Näme 50 müň tümen azyrak aýtsana muny. Näme, aýlygymyň deň ýarysyny bermeli ýanakdy saňa. Siz bolýaňyz 40 tans bolýaňyz da siz. Hä, 30 kän-de bar näme? Ýok, men gitmeýän, ýatasym gelýä. Aý, 40 bermese gitmeli, bolmasa 20 sen ber, 20 men ber, şony, şony düşünsek bolýa biz. O näkt beriň, näkde nä? Näme, nagt, nagt, gel bärik göreýin. Tur ýokaryk göreýin, tur. Bärik gel, otur şu taýda. A näme, nagda nagt berip diýerheň, äkeljekmi dogry? Goý sen-de häzir, goý häzir. Näme kef getirmelidigini düşünýäňmi? Hawa. Näme kef? O, emum-madar, kofe emum. O, toý etjek bolup, şoň ot alyp otyňyz ta ikiňiz. Kim heleý aljagyny. Bize näme kef getirmelidigini bilýäňmi? Hawa. Näme kef getirmeli? O, o, emum toý etjek bolup otyr, şoň heleými haýsy heleý aljakdygyny ot alyp otyňyz. O, emmemden getir diýýär. Zereňdir meň oglum, zereňdir. Bar onda ýortda süýşejek heňden düşünde gel-ä şol bize. Pul beriň-dä siz. Bar sen git-de getir Näme bereýin. pul berim size? Pul, pul ber diýip dur. Berler pul. Bolsun-da. Aýdogda her näme diýseň-de Döwrany bir agzyň açama-ha. Döwrany agzyň açanyň göramaýyn ha. Haky ýanjak ýanyk. Näme getirjegini sen kep. Men size bir habar getireýin derhetde timmelli keýp ediň ikiňizde. Tur onda bar göreýin näme Bar oglum. diýýäň. Bar göreýin. Aý. Wah, bilip geler-dä indi. Aý belkem bilsin-dä. Bilmese paltamyz daşa degjek biziň. Näme bolar? Şimdi o da bar, basymrak bilesim gelýär kimdigini.